Salam mehriban illeşler, mehriban dogonlar. Bugün biz size sizin bize veren soruluğunuz esasında ayrıtayım bir video tayinlamayı planladık deyip bizi size Instagram hesabımızda duydurduk. Ve bize gelen soruların esasında biz sizin bize veren soruluğunuza cevap vermeye sığınanşarız. Bitcoin näme, kim döretdi ve nädip beýle meşhur boldy diýip sorapdyrlar. İlki bilen biz Bitcoin'i düşünmezden öň pul näme? Biz pulun ilki bilen jogabyny bereliň. Tarihte adamlar alış-çalış eden ýagdaýlaryny öz aralarında barter usulyny oýnaýardylar. Feýa o pul diýilýän düşünje ýokdy. Barter usuly näme diýmek? Meselem men ne diýeli? Bir halta ulma, sizde de 5 kilo et we öz aralarında alış-çalış edýärler. Ýa-da menne 1 kilo alma we sende 1 kilo apelsin baý bolsa, bular arasynda alış-çalış edýärler we netijede barter usuly bilen sowda gatnaşyklar dowam edýär. Belli bir wagt soň adamlar bu ýagdaýyň kynlygyna göz ýetirip bir tölew guralyny oýlap tapalyň diýdiler we o wagtlar balyk bloklary, deňizden çykýan balyk bloklaryň gawyklaryny ýa-da balyk bloklaryň öldürini pul hökmüne ulanyp başladylar we bulan belli bir wagt soň ulanışdan galy adamlar bu gedek magdan pullaryny ulanyp başladylar. Ýani kümüşleri we altyn tengeleri, magdan pullary söwdanyň alış-çalış meselesi üçin ulanyp başladylar. Bu hem bir yerden başka bir ýeri, meselem tölew edilen wagty bir ýerden başka ýere daşamak kyn bolanyň sebäpli 1920-nji ýylda Amerikan hökümeti ve şeýle de Merkez Banky şeýle karar alýa, gelin adamlar biz bir banknot oýlap tapalyň, bir banknot oýlap tapaly diýdiler. Ne banknot? $100 banknot meselem şu elimdäki. Banknot oýlap tapalyň diýdiler we bu banknotlary biz altın pul ýerine ulanalyň, rezerv pul ýerine ulanalyň. Feýa altyny ýa-da kümüşi bir ýerden başga ýere daşamak kyn diýdiler. Altın pul hökmüne ulanyp başlady. Ýani şunu diýdiler. Siziň eliňizde näçe altyn baý bolsa, öz halkyna da şeý diýdiler, dünýä halklaryna da şeý diýdiler. Siziň eliňizde näçe altyn baý bolsa, siz bize beriň, biz size şu banknotlardan bereli diýdiler. Ýani näçe altyn baý bolsa, şonça da dollar bardy. Yani bu diýmek dollar itleşişleri ýaly peçat edip bilen oklar. 1970-nji ýyllara gelinenne, 69-70-nji ýyllara gelinenne döwrüň hökümeti şeýle karar aldy. Men mundan soň diýdi, näçe altyn baý bolsa, şonça banknot öndürmek ýa-da dollar öndürmek ýerine men ifleşim ýaly dollar öndürjek diýdi. Menki dämi dollar diýdi. Dollar menne bolanyny sebäp. Men ifleşim ýaly öndürjek diýdi we şol ýyllar 1970-nji ýyllardan soň altın bilen dollaryň arasyndaky bağ gopdy. Bu näme sebäp bolýar? Bu adamlaryň arasynda aýlanşykdaky dollaryň känelmegine sebäp bolýar. Bulam pulun hümmetiniň gaçmagyna we inflasiýa sebäp bolýar. Bu inflasiýa dünýäde ykdysady krizise sebäp bolýar. Bu 2008-de çenli bir näçe ykdysady krizisler bilen geldi ve 2008-nji ýylda dünýäde iň uly krizisleriň biri boldy. Amerikada müňlerçe adam öz öýüni, öz elinäki puluny we hümmetli zatlar ýitirdiler ve 2009-njy ýylda edil krizisten bir ýyl soň Satoshi Nakamoto lakamly şahs ýa-da şahslar, men muň bir şahslygyna anamak dogry aýtsam, bu Satoshi Nakamoto diýilýän topor Bitcoin'in white paper'ını, ýagny makalasyny çap etdiler, neşir etdiler internet ulgamyna we şol ýyllardan bäri internet ulgamyna elektron pul diýilýän, ýagny Bitcoin aslında bir elle tutulýan zat däl, Bitcoin diýilýän zat ol bir logo bardyr, şu ýerde görýän logoňyz. Bu aslında bir simbol. Bu aslında Bitcoin diýilýän el bilen tutulýan, göz bilen görülýän zat däl. Ol blockchain ulgamyna aýlanýan elektron pul. Ve bu elektron pulun muktary belli. Yani dollar ýaly ifleşleri ýaly peçat edip bolanok. Muň sany 21 milyon sany. Yani dünýäde jemi 21 milyon sanyk Bitcoin bolmaly. Bu 21 milyon sananyň şu wagt içinde 18,5 milyondan gowragy tapyly bar. Iň soňky Bitcoin bolsa 2140-njy ýylda öndürülmegi, ýa-da 2140-njy ýylda çykarylmagy planlanýar. Bir Bitcoin 100 milyon bölejikleri bölünýär. Bunun her bir bölügini de Satoshi diýilýär. Siz isleseňiz 1 dollarlyk, 3 dollarlyk, 10 dollarlyk hem Bitcoin alyp bilýäňiz. İkinci sorumuz Bitcoin mining, yani Bitcoin magdançılığı näme we o arada o proses barada bir de gürrüm öýräýsiňiz diýipdiňiz.
Hökümetlerin ulanyan pulları dolar ya da manat ya da TL ya da rubl tapağı yok. Hökümetlerin ulanyan pullarını hökümetin özü print ediyor ya da peçat ediyor. Bitcoin yerden çıkıyor onu. Bitcoin yürüyütü çıkarayan Bitcoin mağdançıları var. Elbette onların elinde pil ya da kağıtmen ya da daş kadar yok. Onlar yürüyütü kompüterleri ya da kompüterlerin video kartlarını ulanmak arkalı Bitcoin'lar çıkarıyorlar. Çalışırımlı matematik problemler çözüp təzə bloklar tapılıyor ve bu bloklar blok zincirine koşuluyor. Her gedek bloklar tapılanı olsa bir neçe Bitcoin emele geliyor. Her blok tapılanına, her 10 minutda bir blok tapılıyor ortaça ve her blok tapılanına da bir neçe Bitcoin emele geliyor ve bu Bitcoinler bloğu tapan mağdançılara soğuk tökmünle paylanıyor. Şimdi soru, neçe her blok tapılanına neçe Bitcoin dörüyor? Her 4 yılda bir Bitcoin yararlanması deyip bir vaka var. Bana İngilizce aydamında Bitcoin halving değil ya. Mesela 2009 yıldan 2012 yıllar arasında her blok tapılanına 50 Bitcoin soğuk veriliyordu mağdançılara ya da bloklar tapıyanlara. 2012 yıldan 2016 yıla çenli 25 Bitcoin, 2016-2020 yıla çenli 12,5 Bitcoin, 2020'den 2023 yıla çenli 6,25 Bitcoin soğuk tökmünle mağdançılara veriliyor. 2009 yılda adamlar gönümel öz eline kompüterle ulanmak arkalı, eline kompüterle CPU'sun yani prosesörün ulanmak arkalı bloklar tap bilyadiler ve bir neçe onun devamını 100 Bitcoin yalık soğuk alıp bilyadiler. Yani her ki ağdayda Bitcoin tapmak adamların köp mağdançıların işe koşulmak bilen birlikte Bitcoin tapmak has kıyın. Bunun için yürütü video kartları bolan, GPU'su bolan ASIC aparatlar ulanıyor. Bu ASIC aparatlar kompütera USB salınyan yerden, flashka salınyan yerden ve bir neçe yerlerde şu an yürütü firmalar var. Kompüter firmaları, bunların maksadı Bitcoin tapmak. Yani şol bloklar tapmak. Onun Bitcoin mağdançıları iki yerden pul kazanıyor. Birincisi bloklar tap veren için Bitcoin mekanizması ona soğut veriyor. Blok tapılanına bu birinci kazanyan yeri Bitcoin kazanıyor. İkincisi bir nokottan, bir adresten beylek adrese Bitcoin ya da beylek kriptovalutalar geçirip verenine komissiya alıyor. Yani bu komissiya bankların alan komissiyası al, kendi al. Mesela siz 1 milyar dolarım geçirenizde 2 dolar, 3 dolar alacak komissiya alıyor. Bu elbette banklara kararında katı az miktar. Bitcoin'in başka hayli kriptovalutalar var ve onların ehmiyeti ve görünüşleri deyip sorarsınız. Bitcoin diye. Yani Bitcoin'in sonku çıkan ehli kriptovalutalar şu adetçene çıkan ya da bundan sonku çıkacak ehli kriptovalutalara alternative coin ya da kıysaltmaysak altcoin diye. Coin Market Cap deyip bir site var aslında şu yerden teyze çıkan altcoin'ların hasiyetlerini, ehli malumatları Coin Market Cap site'ından görüp bilirsiniz. Altcoin'ler ya da Bitcoin umuman kriptovalutalar iki bölüğe ayırmayı doğru görüyor. Aşağı hareketli coin'ler bunlara volatil coin değil. Bitcoin yalık bahası beygel peseliye devamlı. Bu tarafta da stable coin'ler var. Stable coin'ler durunuklu coin'ler. Mesela 1 dolar mı da ama 1 USDT den yani Tether. Mesela bunlara misal hükmünde berilip bilinir. Sizin belirlep geçtiniz käbir kriptolara coin käbirlerine olsa token değil. Bunların arasında näme tapawut var gatı go soruq. Coin ile token'un arasında şeyle tapawut var. Coin değil yani özüne değişli blockchain bağ olsa, öz blockchain bağ olsa şol kriptovalutan, bunu coin değil ya. Eğer öz blockchain yok olsa, başka birinin blockchain'i ulanyan olsa, bunu da token değil ya. Mesela käbir kriptovalutalar var, altcoin'lar var. Mesela Ethereum yalık, meşhur Ethereum aslında bu meselede. Yürüyütü smart kontraktlar, akıllı kontraktlar döretmek arkalı siz öz kriptovalutanı çıkarıp biliyorsunuz. Yani sizin öz blockchain'iniz bolan noktadan siz 10 blockchain'i ulanıyorsunuz. Şoň üçin sizin döreden bu kriptovalutanı da coin adı verilen noktadan token adı veriliyor. Bitcoin ve böyle kriptoları yani kriptovalutaları nereden ne edip almalı ve ne edip satmalı. 3 yıl alıp bilirsiniz. Birincisi elden almak. Nağıt bararsınız, pulunuzu verirsiniz. Bana gayret et, yürüyüte satyanlar var. Şoňal elden satyanlar var ya da alış nokotları var. Barýaňyz bana 100 dolarlyk Bitcoin salyp ber ya da Ethereum salyp ber diýäňiz, ol sizin gapçyňyzda 100 dolarlyk Bitcoin salyp berýär. İkinci almaly yerler, ikinci ýoly yürüýti online alış-salyş nokotlary bar. Bu online alış-salyş nokotlaryny
siz yürüyüte kredit ulanyan bank kartınızı ulanmak arkalı girýäňiz meselem Binance.com meselem dünýädäki iň meşhur alış-çalış nokody, Bitcoin alış-çalış nokody ýa-da kriptovalyuta alış-çalış nokody. Türkiýede meselem BTC Türk var meselem şolardan siz TL bilen ýa-da dollar bilen kartyňyzy ulanmak arkaly, bank kartyňyzy ulanmak arkaly şo ýerlerden alyp bilýäňiz. Üçüncü ýol bolsa kriptomatlar. Ýani kriptomatlara barýaňyz, puluňyzy salýaňyz. Meselem diýeli ýene-de 100 dolar misaly düşündir. 100 dolary bankamata salýaňyz. Sizin gapçyk adresiňizi soraý, gapçyk adresiňizi berýäňiz. Olam sizin gapçyk adresiňize pul urutup goýberýär. Bu da üçüncü ýoly. Sataňyzda da edil şu ýollar ulanylýar. Ýene-de bize gelen soralaryň biri Bitcoin'ları ya da altcoin'ları nerede saklamalı? Bitcoin'ları ya da altcoin'ları esasy 3 ýyl saklap bolýar. Birincisi şeýleräk bir gapçyk var. Aslında bu gapçyk Ledger Nano S Ledger kompaniýasynyň döreden önümi. Bu önümde önüm bilen saklap bolýar Bitcoin'i. İçini açyk görkezjek häzir. İçinde näme bar? Şeýleräk açýas. İçinde flashka meňzeýän, USB meňzeýän bir kural bar. Ne şu görüşüňiz diýerler. Şeýleräk bir zat. Indi köpden şeýle bir soraw ýüze çykýar. Muň içinde näçe sanak Bitcoin saklap bolýarsyň? Hani flashkada soralýar, içinde näçe film sygýar, içinde näçe kino sygýar ýa-da içinde näçe aýdym sygýar diýilýär. Muň näçe sanak sygýar diýip soralýar. Ve bu soru aslında iň esas sorularyň birisi Bitcoin diýilýän zat bu ýerde saklanok. Bitcoin aslında blockchain'e saklanýar. Beýleki 100 milyonlarça kompýuterlaryň içindäki bloklarda saklanýar. Men bu elimdäki zat näme? Bu şol ýerdäki bloklardaky size değişli bolan maglumatyň açary şu ýerde saklanýar. Kriptovalyuta gapçyklaryna onu diýmek, biz Bitcoin'lar ýa-da altcoin'laryň özlerini däýerläni şol bloklary ýetmek üçin, şol bloklary açmak üçin ulanýan açarlar şu ýerde saklaýar. İkinci saklanýan ýeri kağız. Kağızyň üstüne biz private key'ler ýani ýörüýti açarlar ýazyp goýýas. Ýazyp goýanmyzda ýöne bu private key'ler ýitirmeler eger bu kağız bir suraty alınsa ýa-da elektron görnüşe geçäýse hop bolýar sebäbi biz öýümizin açaryny başga birine beren ýalak bolýar. Ýani biziň kağızyň üstüne ýazyp goýan private key'miz aslında bizim üçin şol blockchain'e girmek üçin bir açar. Indi private key diýilýän zat aslında şu ýagdaýda şu ýerde görýän koduňyz görnüşinde saklanýar aslında. Ýöne bu ýerdäki ýekeje harpy üýtgedip ýalňyş ýazaýsak, eger şu kagyzy ýalňyş ýazaýan ýagdaýymyzda onu biz hiç wagt özünde değişli blockchain'e özünde değişli kriptovalyuta ýetip bilmeýäs. Onu näme etýär? Ýürüýtü 12 söz ýa-da 24 saat söz berilýär. Aslında şu 12 söz ýa-da 24 sözüm private key bir görnüşi. Adamlar ýalňyşmasyn diýip ýürüýtü 12 sözlük ýa-da 24 sözlük private key'ler var. Aslında şu kod şu 24 söz ýa-da 12 söz. Muny beýle görseň şu bolýar, muny beýle görseň bu bolýar. Üçüncü görnüş bolsa elektron görnüşde. Bu sizin telefonuňyzda saklap bolar, belki elektron görnüşde, belki kompýuterlerde saklap bolar, belki online alış-çalış nokotlaryna saklap bolar. Ýöne bu ýerlerde saklamak howply. Köp mukdardaky Bitcoin'lar ýa-da altcoin'lary bu ýerde saklamak howply. Belki az mukdarda 10 dolar, 20 dolarlyk mukdarlarda saklap bolar. Ýöne köp mukdarda bu ýerde saklamak maslahat berilmeýär. Sebäbi eger koduňyz bir ýerine geline geçäýse, onu gönümel sizin şo taýdaky açaryňyzy alyp biler. Ünsferýän bolsaňyz gapçyklardaky açarlar diýen, sebäbi o ýerde Bitcoin ýa-da altcoin'ler şol blockchain'e giriş açarlar saklanýar. Hökümetler näme üçin kripto valyutalara garşy diýipdirler? Birincisi kontrol edip bolanok. İkincisi salyk salyp bolanok. Sebäbi kontrol edip bolanok, salyk salyp tutup bolanok puly. Oňal mehanizmasy ýok. Üçüncüden pulun kimden kime, haýsy maksat bilen geçirilenini bilip bolanok. Aslında kriptovalyutalardaky ähli gapçyklar açyk. Ähli ýerde görüp bolýar adreslerde, haýsy adresde näçe Bitcoin ýa-da näçe altcoin'in bardygyny görüp bolýar. Ýöne muň kime değişlidigini, eger bir ýerden başga ýere geçirilen ýagdaýynda haýsy maksat bilen geçirilenini ýa-da kimden kime geçirilenini bilip bolanok. Ve hökümet ýa-da döwlet muny kontrol edip bilenok. Şoň üçin hem döwletler bu ýagdaýa garşy. Bitcoin ve beýle kriptovalyutalar döwletlere we hökümetlere garaşly däl bolsa, onu hümmetini kim kefitleýär?
Aslında kriptovalyutalarda ähli önümlerde öndürülen önümün mukdarı ve bu öndürülen önümün mukdarına karşı talaba göre baha kesitlenýär. Mesela elimde 2 kilo alma var. Bu 2 kilo almanı bazara var satacak bolumda men näme diýen 10 manat diýen bahasyna hiç kim alan ok. 9 manat alan ok. 5 manat adamlar bahanyp almany elimdäki almany 10 manat berip 2 kilo almany alyp gitdiler. Diýmek alman bahasy 5 manat. Elimde bolan önümün mukdary az, ýöne talap kän bolsa baha artýar. Egerde elimde bolan önümün mukdary kän, ýöne talap az bolsa bu gerek baha petelýär aşak. Edir şoňa alyp kriptovalyutalaryň, ýani Bitcoinlaryň ýa-da altcoinlaryň bahasy şoňa görä kesitlenýär. Kriptovalyutalar tölegi guralymy ýa-da maýa goýum guralymy. Aslında kriptovalyutalar ikisem. Töle üçin ulanýan ýöne töle üçin edil şu wagt kynrak. Esasen günnülük zatlarymyz almak üçin, meselem alma almak üçin ýa-da galam almak üçin ýa-da bir ýerek baryp kartoşka almak üçin gölmeli tölen wagtyň geçen ok. Bir näçe mund garaşmaly bolýar, ýa-da sagatlap garaşmaly bolýar. Şol sebäpli Bitcoin'in we altcoin'laryň töle transaction tili hayal bolanyň sebäpli edil şu wagt ýagdaýda kän töle üçin ulanok. Yürüyte Lightning Network diýip bir tehnologiýa şu wagt üstünde işleýärler, bir näçe ýyllar, esasen Blockstream ýa-da käbir kompaniýalar. Lightning Network'ün edýän wady, meselem Bitcoin sekundda 7 san transaksiýa geçirýän bolsa, bu hayal gat hayal işleýär diýmek. Lightning Network şu 7-ni sekundda 1 milyon transaksiýa açany, ýani pul geçirmekde 1 milyon adamyň puluny 1 sekundda geçirýärler, etjek bolýarlar. Lightning Network eger Bitcoin ya da beýle kriptovalyutalar Lightning Network çıkandan soň ulansalar onu günnülük zatlarymyz almak üçin hem kriptovalyutalar ulanyp bilinär. Bitcoin almalymy, almaly bolsa haçan almaly? Almagy maslahat berýäňimmi diýipsiňiz. Men Bitcoin ya da beýleki altcoinlar almaňyzy maslahat beremok. Bu siziň öz biljek işiňiz. İsteseňiz alarsyňyz, isteseňiz almarsyňyz. Ýöne men Bitcoin we beýleki altcoinlaryň taryhy barada gysgaça size ýa-da käbir edilýän habarlar bilen baglanşykly käbir maglumatlar bermekçi. Warren Buffett'ın bir sözü var, milliarder Warren Buffett. Bir zat galyp barýaka, adamlar hemmek şonu alýan wagty siz eliňizdekiler satyň diýe. Hemmek kişi elindäkiler satýan wagty, ýani bahasy pese düşen wagty siz alyň diýe. Ana siz şonu girdej gazanarsyňyz diýe. Bu sektörde yürütü İngiliz dilinde aýdýamyz whale, yani kitler var. Kitler demek eline köp miktarda pul saklayan milyarderler var. Milyarderler näme etdiýär? Bahany çiğişirýär. Meselem diýer Bitcoin'in bahasy $3000'dadur. Milyarder 1 milyard dollary berýärden Bitcoin alýar. Birden bir sagatyň ýa-da 20 minütiň dowamynda Bitcoin'in bahasy $5000 çen galýar. Şeýle çalt galýar. Aýtdy, extreme volatil, aşa hereketli. $5000 galýar. Adamlarym aýana Bitcoin galýarmyş diýär, täze esasen sektora täze girenler elindäki pullaryň ählisini goýup Bitcoin alýarlar. Ve netijede Bitcoin bahasy täzeden $7000 çykýar. Indi ýanky kit diýenimiz, ýani milyarderler alýardan elindäki Bitcoinler satyp goýarýar. 5-den ýa-da 3-den 4-den ally, 5-e çenini çykardy, 7-den hem satýar. Bu ýerde milyarder gazanýar. Sektora täze girenler elindäki puly ýitirýär. Şoň üçin häzir bolun, bu ýagdaýa pump dump diýilýär. Ýani çiğişir, yar. İkinci aýtjak terminem bull ve bear season. Ýani öküz ve ay sezonu. Ya da ay mevsimi. Bu näme diýmek? Öküz mevsimini diýilýän mevsimde baha galýar, Bitcoin'in galýan mevsimini şu wagtky ýalyp Bitcoin'in galýan mevsimini öküz döwrü diýilýär. Bitcoin'in pese gaçýan döwrüni de ay döwrü diýilýär. Terminlerden hem belli bolşýaly diýmek Bitcoin madama bir galýar, bir düşýär. Bir galýar, bir düşýär. Bir galýar, bir düşýär. Şoň üçin häzir bolun. Üçüncü termin FOMO. Yani Bitcoin galan wagtlary, esasen hem galyp barýan wagtlary, internet habarlary, sosial medialar, hemmeti televizor kanallary aýana Bitcoin plança bolanmış diýip hasam çiğişirýärler we adamlaryň ünsün çekýärler. Adamlarım galyp barýan ýaly esasen hem sektora täze girenler pulunu goýýar, pul goýýar, gymmat bahadan alýarlar. Ýanky ýaly kitler bardy, whale'lar. Bu whale'lara elindäki satýar, şunu bilen baha gaçýar aşak ve neticede sizin pullaryňyz şolara gidýär. Şoň üçin FOMO'lardan hem, ýani çiğişirilen habarlardan hem häzir bolun.
Sebebi şu wagta çene çıkan ähli kripto valyutaların, bu token bolup biler, coin bolup biler, 90-95 götürümü scammer bolup çıktı. Scammer näme demek? Yalancı, kezzap demek. Men şunu etjek, onu etjek diye size öz token'u berýär, pulunu alýar, dollar ýa-da bitcoin ýa-da ethereum'da alýardanım gaçyk gidýär. Eger biziň siz bilen paýlaşýan videolarymyz siziň göňüňizden turýan bolsa, kanalymyza goşulmagy, esasanam kanalymyza goşulmagy, paýlaşylýan videolara tomaşa etmegi, like goýmagy we tesbir ýazmagy unutmaň. Sebäbi YouTube algoritmasy köp like goýulan, köp tesbir ýazylan we köp agzaly bolan kanallary köp adamy görkezýär. Köp adamy ýetmegimiz üçin biz muňa mätäçlik duýýas. Eger biziň kanalymyza golluk bermek isleýän bolsaňyz, description bölümüne biz ýazdyk. Şo ýerden bize golluk hem berip bilersiňiz. 2021-nji ýyl hemmämiz üçin düşümli bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun.